Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň nowatda aksan türkmen ilipiniň ýa-da ilipbisiniň meselelerini gönükdirýär. Gepleşigiň söz başyna seredip Türkmenistanyna ýa-da dünýä türkmenleriniň arasyna ähli meseleleriň çözgüdi tapylyp diňe ilipbi meselesini çözmek galdymy diýen sorag dörenmegi mümkin. Dogry. Ýöne dünýäde we Türkmenistana barýan ähli meseleleriň arasyna bir salym aýak çekip halklaryň medeni durmuşy, yerli aňyýetleriň kemale gelmegine goşant goşýan gurallar, türkmen halkynyň milli kimliginiň aýratynlyklary ýaly mowduklar barasyny hem wagtyl gurrun etmek artyk maşyk etmese gerek. Gepleşigiň temasyny saýlamak bilen bagly öz başlyk aklamadan soňra gurrunga girişeli. Latin harply täze türkmen ilipbiniň iň soňky versiýasy dogry görnüşde 1999-njy ýylda kabul edildi. Hasady Latin grafikaly türkmen ilipbiniň häzirkisinden sähel çala tapawutly görnüşi ulanylýardy. Türkmenistana 1992-njy ýylda Latin ilipbiniň taslama görnüşi ulanışa girdilipdi. 1940-1990-njy ýyllar aralygyna Kiril ilipbi, 1920-njy ýyllaryň ahyryna Kiril gatşyk Latin harplary, 1920-njy ýyllaryň başlaryna çenli bolsa Arap grafikaly türkmen ilipbi ulanylýardy. Latin harplary geçiş ingliz tilinden giňden peýdalanylýan global dünýäde türkmenler üçin täze mümkinçilikleri aňsatlaşdyrdy. Ýöne dilçiler henizem türkmen ilipbiniň häzirki görnüşi boýunça käbir soraglary gozgamagy dowam etdirýärler. Bu gepleşigimizde Pragadan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Harly gatnaşýar. Hudaýberdi, bu gedek türkmen ilipbiniň meseleleri barada gurrun edýäris. Göni gurrunga başlasak, ilipbilerde harplaryň guýrukly ýa-da şapkaly görnüşleri kabul edilýär. Haçana ilipbide şol harpyň guýrukly görnüşi ýa-da şapkasy görnüşi bar bolsa, meselem ş harpynyň guýrugy bar, sebäbi s harpy bar, ýa-da e harpynyň üstüne iki nokot bar, sebäbi a harpy bar. Ýöne türkmen ilipbinde ç harpynyň guýrugy bar. Şol harpyň guýrukly görnüşi ýok. Siziň pikiriňizçe ç harpynyň guýrugyna zerurlyk barmy? Bu tema boýunça ikinji soraw hem göni soraýyn. Türkmen diline ýumşak g harpyny talap edýän käbir sesler bar. Meselem saglyk diline g harpy ýumşak eşdilýär ýa-da i sözüni ýa-da b sözüni g harpy başgaça eşdilýär, ýumşak eşdilýär. Şeýle seslerden ugralyp g harpynyň ýumşak görnüşi meselem türklerdäki ýaly ýumşak g harpy hem türkmen ilipbisine girdilse nähili bolar? Bu ýerde ilkilen ç harpynyň başlasak, ol Latin harpynda, ýagny häzirki inglizleriň ulanýan harpyna gönüden ç harpy ýok, ýagny ç sesini aňladýan harp ýok. Şoň üçin ony nähilidir bir usulda ýasamaly bolýar. Ol beýleki dillerde men bu ýerde aýratyn türk dilini nazarda tutýan şol dillerde ýasalan. Şoň üçin s harpyny öňkü si harpyny ç diýip ulanýarlar, şoňa guýruk goýup ç diýip ulanýarlar. Ýöne bir ýerde bir bellemeli ýagdaý bar. 1951-nji ýylda türkmen dilçileriniň konferensiýasy geçirildi. Ilmy konferensiýa şol 2 günläp dowam etdi. Şol konferensiýada dilin kada kanunlary kabul edildi. Şol dokumentten köp wagtlap ulanlyk gelinýär. Hatda häzirki wagtda şol dokumente ulanýarlar. Meselem ingoloy tarihte Praga diýip ýazmalymy ýa-da Praga diýip ýazmalymy? Haýsy birini ýazmaly? Şol jedeli şol 51-nji ýyldaky dil konferensiýasynyň kanunlaryna esaslanyp kabul edildi. Şolar ýaly konferensiýa geçirmäne wagt bolupdy. Munun öň hatda şu Latin ilipbine geçmezden öňem bir näçe meseleler boldy. Ýöne näme üçindir şu meseleler saklanyp geldi. Egerde alimlaryň konferensiýasy geçirilen bolsa, onu diňe bir şidel beýleki meselelerde çözerdiler. Meselem 1966-njy ýylyň başynda dar çekimleriň düşüp düşmezlik kanuny üýtgedildi. Bir näçe wagtlap üýtgedildi. Biz mektep okuwçysydyk. Şo ýylyň aýagyna ýene de şol düzgün ýatyrylyp köni düzgüne geçirildi. Şolar ýaly bir näçe düzgünler bar, bir näçe näsat ýagdaýlar bar. Şolary umumlukda täzeden seretmeli. Meselem sözüň soňuna gelýän ta sesi bardymy, şonuň açyklaşmagy. Ol türkmen diliniň kada kanununa egerde ol alınma söz bolsa, fars
ya da arap sözü bolsa ol şol durkun alınýar. Meselem rahmeti, hökümeti. Eger de ol türkü söz bolsa, onu ol da sesine ütgödülýär diýdi. Ýöne büdüzgün bir däl. Edil şolar ýaly şol häzirki elipbini umumy dil masagatyna goýman kabul etdiler. Şoň üçin bu ýerde bir näçe näsazlyklar bar. Inni bu ýerde meselem g harpy bar. G. Ol hakykatda türkmen diline 4 sany g harpy bar. Ýagny bag diýende gelýän bir g, ig diýeninde gelýän bir g, ige diýeninde gelýän ýene bir, baga diýeninde gelýänin beýleki bir. Ýagny 4 sany g harpy bar. Egerde kim türkmen diliniň sözlügini gören bolsa, onu g harpyndan başlanýan sözler iň köp sözler, sözlükdäki iň köp söz toplumuny g harpyndan başlanýan sözler düzýär. Sebebi bir g harpynyň özü, bir k harpy, onuň gaty g harpy şolaryň ählisini bir harpa getiripdirler. Şol sesleriň 4 sesi bir harpa getiripdirler. Şoň üçin g harpynyň üstüne düşýän agyr. Ini türkmen ilipbiniň geçmişi barada gurrun etsek, siz garaşdyryň ilk ýyllaryny latin ilipbine geçiş bilen bagly nähili ýatlamalary ýa-da nähili çykyşlary ýatlaýaňyz? Şunyň kabul edilmegi nähili boldy? Ýa adamlar göni geçdimi? Gazet jurnallar bir gün kiril ilipbine, ertesi gün latin ilipbine ýazylyp başlandymy? Ýok, bu mesele öňden gelýän ýagdaý ýanky şol dil meselesindäki bir näçe çözülmedik meseleler bilen baglanyşykly gelýän ýagdaý Türkmenistan garaşdyrlygyny gazanan wadyna onuň täze elipbi kiril däl, ýagny rus däl hatyna geçme barada gurrun bolly bir näçe teklipler bolly. Ýöne şunyň janlanmagyna milli pulun çykmagy esasy sebepleriň biri. Sebebi bizim öz milli valutamız bolmalydy, öz manadymyz bolmalydy. Şol pul döredilenine onuň ýüzüne ýazyp öz şeklini goýdy. Şoň bilen öz şahsiyet kultuny, awraýyny, suratyny asyrdan asyra geçirmekçi boldy. Oňa da täze hat gerekdi. Egerde meselem aýdaly şol täze pul kiril haty bilen ýazylan bolsa, onu kiril haty ütgödilenine onu şol pulum ütgüye, ýagny pulun ýüzündäki ýazgylarym ütgüye. Şol ýazgyny ütgötmejek bolup, Niýazow täze elipbiniň kabul edilmegini makul bildi. Şol esasda ilkinji görnüş kabul edildi. İlkinji görnüş meselem häzirki ingliz diliniň harplary şeklinde kabul edildi. Şu ingliz diline bar bolan 28 harpy almaly. Ondan soň şol ýerdäki ýok harplary, ýagny ses bar da şol harp ýok. Onu goşmaçy aňlatmaly diýip düşündirdiler. Eger biz ingliz hatyny alsak, onu biz göni ingliz ýazywyny ingliz diline bökdönşsiz geçip bilersiz diýen ideýany öňe sürdiler. Ýöne ol bir näçe kynçylyklary döredýär. Sebebi ol çağalara harp öwredilerine bir näçe harp bilen öwretmeli bolýar. Meselem iňňäniň ýa-da töňňäniň diýen sözleri ýazjak bolsaň, bir näçe harplary ulanmaly. Onu çağa düşündirmeli. Şol kynçylyklar nazara alınıp ilkinji variant, ýagny ilkinji teklip edilen usul kabul edilmedi. Ondan soň başga bir usul kabul edildi. Şol usuluň içinde meselem aýdaly ingliz funt sterling, ýagny ingliz pulunyň alamaty da bardy. Ýalňyşmasam şol F harpyny aňladýardy, F harpyny. Ine şoňaly bir näçe variantlar boldy. Ýöne häzirki latiniň ýol almagyna, häzirki latiniň kabul edilmegine owul bilen türkmen manadynyň milli pulun çıkarılmagy sebäp boldy. Türkmenistanyň elipbi reformasy derhal kabul edilipdir, gyýsy wagtyň içinde kabul edilipdir. Ýöne Amerikadanyň beýleki käbir ýurtlaryna, meselem Özbegistanyň ýa-da Gazagystanyň elipbi reformalary näme üçin uzağa çekýär? Beýleki respublikalaryň elbetde her biri öz ene dilini bizçe, hatda bizden hem gowurýarlar. Ýöne olarda täze elipbiye geçmek meselesi maslahaty goýuldy. Onu ara maslahatlaşdylar. Dürli pikirler orta atyldy. Biri beýlerek etmeli diýip teklip edýär, başga biri beýlerek etmeli diýip teklip edýärler. Türkmenistanda şeýle maslahat bolmady. Türkmenistanda diňe Niýazowyň aýdany bilen şu täze elipbi kabul edildi. Beýleki Merkezi Aziýa döwletlerine 4 ýurt
da şeýle keskin hereket bolmady, olar öz wagtyny yitirdiler, fursaty elden berdiler. Soňra da Russiýada milli hereketler, milli pikirler güýçlenip başlady. Inni Russiýa häzirki döwürde olaryň hiç birine täze elipiye geçmäge ruhsat beren ok. Bir ýalki görünmeýän, ýokardan aýdylmaýan bir buyruk. Hatta Türkmenistanyny owal başda Leninin ady dakylan ýerleriň ählisine ýazyň adyny dakyp çykdylar. Leninin adyny aýryp. Beýleki ýurtlarda Lenina däl, Yakov Sverdlov'un adyny da aýryp bilen oklar. Ýogsa Yakov Sverdlov ören bir ganhor revolýsionerleriň biri. Ine şeýle fursaty olar elden berdiler. Meniň pikirimçe inni Putin'in täsiri aradan aýrylýança olar täze elipiye geçmek meselesini gozgap bilmezler diýip pikir edýän. Ini türkmenlerde Arap harplary ulanýan döwürlerden galan çeşmeler nähili kabul edilýär. Şo döwürlerde Arap grafikaly türkmen elipiyini köp adam okap ýazyp bilýärmi? Ol elipi şol asyryň başyna, geçen asyryň başyna ulanyldy, ol jezidi görnüşini, ýagny täze görnüşini kabul edildi. Biz ol elipi yitirdik häzir. Ýöne elbetde şonuň bilen birlikde biziň medeniýetimize bir näçe ziýan ýetdi, uly ziýan ýetdi. Esasan klasik edebiyat meselesine sebebi Mavtumulynyň dörejligini ýa-da şoň döwürdeşleriň dörejligini bir näçe seredäýinde meňzeş ýöne dürli manylarda gelýän harplar bar, sesler bar. Meselem iki sany s harpy bar, h harpy dürliçe gelýär. Şol Arap hatyna ýazylanma şol söz düşünükli bolýar. Egerde biz ony Kiril haty bilen ýa-da Latin haty bilen ýazsak, onda şol söz düşünüksiz bolýar. Men diýjek bolýanym, görüşimiz ýaly biz bir ýerde bir näçe zady ýitirýäs, ýöne progrese laýyk bolmasaň bolanok. Şol progres bilen öňe gitmesen bolanok. Sebebi aslynda Arap elipisi de türkmen dili üçin döredilen däl, ol araplar üçin döredilen. Şonuň üçin biz özümize laýyk elipi saýlap almaly bolýar. Bu daýerde soňky wagtlarda esasen türk mediasyna türki döwletleriň bir umumy elipisini işläp türmek barada işleriň alınıp barýanlygy dogrusyna käbir wagtyr habarlar peýda bolýar. Şu mümkinmi siziň pikiriňizçe? Bir kıyın mesele, bir milli mesele. Sebebi şol owal başda ýene de şol türkmen täze elipine gelsek, şonu Türk elipini teklif eden alimler bolupdyr. Türk elipini bizem kabul edelim. Şol türkleriňki biz üçin yeterlik, kämil, hem biziň dilimizi ören goly diýipdir. Şonu Türkmenistanyň döwlet ýoldaşlary Türk elipini biz şo durşuny alyp bilmez diýipdirler. Şoň üçin biziň häzirki elipimiz bilen Türk elipisiniň arasynda tapawut bar. Beýle köpden ýöne tapawut bar. Şoňa laýyklykda beýleki halklarym şol aýratynlygy göz öňünde tutarlar mukadip pikir edýän. Meselem gazak dilini alyp görsek, gazak dili de türkmen diline goly türkü dil. Şol sözler göräýmäge, şol sesleri aňladýan harp bar. Ýöne ony gazak täsirinde ýazýarlar. Meselem k harpyny Q ulanýarlar olar, biz ulanamyzok, olar ulanýarlar. Ine şoňa aýratynlyklar bar. Şoň üçin ähli türki diller üçin bir elipi döretmek meselesi kyn bolar mukadiyam. Elipileriň üýtgödürmegi, elipi reformalary halklaryň aňynyň üýtgemegine nähili täsir edýärsiň pikiriňizçe o daýerda? Döwür bilen baglanyşykly. Meselem Kiril hatyny alyp görelim. Kiril hatyna geçilende 30-njy ýyllaryň ahirlaryna şonu Muman Merkezi Aziya Stalinden gorkup, Rus ağalygyndan gorkup şol Kiril elipini kabul etdi diýdiler. Ýöne şol döwürde isleseň, islemesen şol Kirile geçmeli bolýardy. Ýagny biz Kirili öwrenmeli bolýardyk. Sebebi bize hökman suratda Rus dilini öwredýärdiler. Rus dili sapa geçýärdi. Her bir adam, mektebe gatnaýan her bir adam Rus dilinde ýazgym bilmelidi, okawym bilmelidi. Şeýle bir ýazylmadyk kanun bardy. Indi elbetde häzir ol döwür däl. Biz ol ideýadan, ýagny kommunistik ideýadan, onsoň kolonial ideýadan çykmaly, öz milli medeniýetimizi, öz milli okuw düzgünimizi emele getirmeli. Şoň üçin häzirki edilýän reformalar şu döwre laýyk diýip hasap edýän.